gurrunlaryny kän berender 93, 94, 92 ýylda bize işkä ýetýänler, yetmesi mümkün näler. Näme üçin işsiz diýip tora berersiňiz? O berip bilýän bolsaňyz, oňa da demäňi diýetden ok. Bolun ýöne men bereýin. Näme üçin işsizsiz Türkmenistanda? O eliňizde hüner ýok. Men ne iş, ne bana her etrafta 150-200 tanak elektrik gerekti. O men bir zat etjek bolsam. Hakiki elektrik ýöne symlar çatyp berýän däl ýa. O. Formulalary bilen bilýän. O. Ya da 200 tanak santeknik gerek, yani turbolar bilen işleş bilýän adam gerek. Yani men zawod, fabrik kurjak da, şu taýda şu datlamy edip bilýän adam gerek. Men ýöne ben elementar nemelerini aýdýan. Ýöne şeýle görnýän nemeler. Ya da bir ýa-şal 100 tanak svarşyk gerek. Var, ýok. O, men zawod kurjak bolsam, şol adamlary nirden alyp getirmen? Daşyndan getiren, Türkiýeden getiren, Germaniýadan getiren, Polşadan getiren, Awropadan getiren. Edip bilýän adamlar alarsyň. İşsizlik şu taýdan neme diýen. Onu etmek üçin bu altyapysy bolmaly. Türkmenistanda şu altyapylary ýok etdiler. O sebäbi o datlary ýetişdirmeler. Yetiştirmek üçin şu gimnasiýalar, teknikumlar, ýene şoňa meňdeş emeler bolmaly. O siziň eliňizde hüner bolmasa size näde bir iş berip bolýar? O taýda iş ýere açyp bolanok. Sebäbi işlejek adam ýok. Hemmekşi diňe ýanky garrylara teretip görmeli ýa-da mutur atyp görmeli ile zat ýok, hünerli adam bolmaly. Men başka hünerler var arada da gurrun edem. Yüzlep hüner var gerek hünerler. Böyle hiç yok bolsa o taýda iş ýere açylmýar da. O iş yeri açılması üçin daşından investisiýa edip iş yeri açylýar da, investisiýa diýilýär. Daşından gelýän kapitalyň nemesini. O şu taýda ýani kwalifisirli işçi uýjy bolmaly. Şu bağ bolsa edip bolýandyr. Amerikanlar Şweýetde bir topal firmalar vardır. Ýa-da kwalifisirli iş uýjy var. Ýa-da İtalyanlar, tapawut ýok. Nirde şu kwalifisirli iş uýjy var bolsa, şu taýda da edip bolýar. Önümçülük edip bolýar. Sizde şu zatlar var arada telewizorda, radioda, gazetede, jurnalda ýa-da ýani babara pullan agdyndan eşitip görpmediň şu zatlar. Biz şu zatlary bilýär, şu näde çözülýänini bilýär. İş adam, işin ýa-da gurrunýanyny bilýär. Ogo. Buna ýetmeýän bolsaň, ýurdu terk etmeli bolsaň, o taýda iş ýeri açyljak manasy ýok. Dige ýapylar. Ýa-da ýanky Adam Smith'in kitaplary bardyr. Şolardan iň azyndan birini okan adam Türkmenistanyň içinde işini göremejegini ýa-da ýöreýän işinem bir peýda bermejegini düşünýär. Türkmenistanda iş var o ýa-da pul ýok ýene näme diýilen düşünjeler bolup biler ýöne edilýän işiň önüme şu edilýän işiň demesi bolmalydyr. Ýa-da näme diýilýär? Gat üstünde bolmalydyr. Iş şonda ýöre Türkmenistanda o paktek işler ýaly sapara olaryň paktek ýalar bir suwa ýok bir. O ýerem o şorlu. Usul ýok, tohum ýok. Hiç zat ýok. Şo taýdan tutturupdyrlar kellelerinde bir arzuwy paktekip baý bolýas. Demek kemine pakta gulun malylar. Paktan gul ýetişdirýändir. Hem berde şurdalar. Dünýäň hem berinde. Yani bu ýöne gulun eýeti baý bolup biler. Başga mesele.
Ya da teknik etmeliler 100%. Aha. Olmasa da kul etmeliler. Hmm. O patan nämediğini şuura çelekip görün orları bilen oklar. Bunu biz 92-93 yıllar şundan gaymalı başka neme etmeli. Hmm. Buğdayım şunun alaktır. Bunun da Türkmenistan'daki ekleyen buğdaydan çörek yani klikevi nasıl yettiyenlerler. O tohumumuz yok soloryalar. O ekecek yeme çörek soloryalar buğday ekecek olsan tohumun taşından getirilendir. O da birinci reproduktöre getiren son 3. 4. yılla yamaşkan getirmelidir. O sen üniversitelere buğday alayan olsan o 10 kısetlerim ekleyen olsan o sen neme kadar yan o senin tövdat yalak. O da seninki değil. O potrot diye. Potrot demek batrak demektir. Eken dargan seninki değil. Sana beren oklara o. Senin kulluna mervet. Kulun ne hileğin varsa eyyeti vardır. O siz eyyeti kul. O çoğu da rıza olup gelitmiyorsunuz. Onu raportava da medyalar. Yani televizyonda da attı nemedip o şovhullu nemedip o. Çare geçirip ne bağırıp edip bileceklerdi sonra ayakta yaptı bunu devletin nemediğini o düşünce nemeti yok abi bunu. Hmm. Olmadı mümkün değil. Ne? O hocalarını tozdurdular. O milyar çağını tozdurdular. O yerini tozdurdular. O milleti Ne? tozdurdular. O in olmanla ne hava yolları var. Türkmen hava yolları. Onu tozdurdunuz. O uçup bilmeyenin büyük tebebinden bir yerim todur. Yani korkum ma olun yönü. Etçek diye dedik bilmeye. Onu hem becen dikeltmelidir. O kalan ne emeğiniz olsa onların tozdurulurdu. Bunlar iş bilen oklar. İş ne emediğinden bilen oklar. O diş soğurup bileyemişsin ya. Meskondan öpüşüp gölün yanına. O bu devlet ne yapıyor? O tiden Sapara düşünmedik olan olmalı. O bilmedik tren olmalı. o yurdun dışına çıkmalı işlemek için. O İçeride kağıban işliyor. işem ne ya şu iktarak yaşlı var diyorlar. Hem bir yerde de yurdun içinde taşınma o beylikli devletlerde de şu politikan yürü diyorlar da. Şu iki yaşlı yine bira oğru diyorlar bana. Şu ya katı kent pulu uğurlak gidiptir. O hal muradım ne şu yeni de burada dediktir ne emediktir. O titologanda var bana diyorlar. O gelme. Ne bu yani bunun kağıbasının propagandası şu. Ödüm aşkı vattın daha çok mara uçup var yerler. Şöyle yalak deme diyorlar. Hmm. O içindekiler diye raparaga diye sen yok görün adamdan yalak adam yok diye bulur diye yönet. Ya. Sen doğru mu benim aytmayın yerlerde. Hmm. Ne? Şeyle iyi yağdayım. Ya bu udok gitmeye adamlar biliyor. Udok gitmeyecek. Ya çoğurun neklerin biliyor. Yani yönü urkalalı boş demetmeli o gelip dur o demetmeli dip görünür var. Hmm. Yani hem de açacağımdır hiç bir demet yok. Ne yer toldurmadık olduğunu da aydıp verin ne. Elinizi yüreğinizde oyundan o. Yok bu yalak toprağımız var değil. Aydarlar sapara Suud Asman deyip aydıp gören adam onu aytmaz mı? Hmm. Hmm. Hem de adam yalanın üstüne vurulun. Propaganda, ya, siyasetlerim yalan. Hmm. Ähli siyasetleri yon çäre geçirmekten başka ulukan siyasetim. Yo çare hemme adam çareden ibaret. Yo.